sade halkı ağlamak kator kıyın zat değil. Yine sonra şu halka onun ağlayanını düşündürmek has kıyın olayandır. Noam Chomsky. Assalamu alaikum illeşler. Şu süreden materiallarını men köptün eriğine akkeliyordum. O materiallarım gününden köpel uğran son nemeden başlayacağımı bilmeyen oturdum. Şol sebeplem ilk başta başlantıya bulamay. Bir kuş saparı yutudup. Ahir sonuçların hemmesini bir sürede toplap çıkarmamı yerlikli bildim. Yine şu süreden adını hem başını men Allah'ım Rahim'in şol batırılan son çıkışını aydan sözlerinin başlasın öyle. Yani ilk var Allah'ım razı dinlek görelim. Tezat demek javapkarçılıktır. Şoň üçin bir näder öwrenjek bolýar. Şu opozisiýa çäginde biz şonu heme ödümde öwrenjek bolýar, hem beýleklere başardymdan öwrenjek bolýar. Tanqid medeniýeti bolmaly. Sen diýdiňmi ýylyna durda jogap ber, analiz ber. Ýöne bir zat diýip ýylyna da analiz ber. Bilmeýändiň şondan suwd edip bilmeýän bolsaň ol töhmet medeniýet. Ol töhmet medeniýet. Ona ehli beýle bolýar. Ho, Allah murat. Töhmediň bir medeniýet bolarmy? Akıllı adamlar muňa agawurky pafraydy diýerler. Şu panyaçan ne maňlaýanny sen iň bolmanyny bilýänsiň. Psikanalizin atasy bolan Sigmund Freud buňa parapraksis diýip at goýdy. Düşünüklerge de baysak adam insanyň gepini ideýän bolar ýaly ýalňyşlyklary. Şol şahsiýetiň içinde gizlin oturan hyýallarynyň hem arzularynyň tütänin kontrolsüz daşyna çykmagyny aňlaýandyr. Diýmek Allah muratin öýdýän töhmetlerini inni medeniýetleşdirmegi misleýände, şeýlemi? Onda sen nämeden gatyrýan? Şol saňa psihik taýdan näder diýenleri sebäbi sen ahlagyny hem içinde oturan zaýy pikirlerini suwutdan çykarmak üçin ol seni ýürüýte dutury süre vakitmen geregi ýok. Psikanalizden hem psihologiýadan sehel baş çykýan adama saňa diagnoz goýmak üçin seni daşyndan zynlasy ýetip bolýandyr, eger bilmedik bolsaň. Psikanalitikler hem psihologlar sen psihik ýagdaýyny damarganyň alyp suwutlayan däldirler. Olar diňe audio-vizualyny kontakt bilen işleýärler. Hem öýe suwutnamasyny çykarýarlar. Sen orada paşty her süredinde olar ýaly ýalňyşlykdan käni dotyrsyň. Esasanam kommentarlarda şu berýän jogaplar, şol diagnozlary has bitirenmeki diýär. Ýene bolýar, gelini esasy temamyza gaýdyp baraýaly. Oň üçin senin ençe süjetlerinde aýdýan zatlaryny ýatlydaýyn illeşdirmede. Sizin bu adamlar üslüjüdinlen Alyada bular öz bir için kuş görýärler. Olam Türkmen ogly bir Amerikada. Olam kim? Şol Saparok Beýmowň tarapdarymyşyn, şol Saparok Beýmow prezident etjek bolýandan beri ol. Oňa näme sebäp boldy? Şol geçen ýylyň sonunda men şol bir köýdek Saparok Beýmowyň çetine diýip bir ýyl men tanqid edemden soň şondan beri Bir köýdek. Ýene de men gyýlan tapda şol Saparok Beýmow halma söýüp barada ýene burun etmeli bolýar. Saparok Beýmowyň tarapdarlary ýaly. Maňa geldi Saparok tarapdary jek bolýandygyny. Ya şunlar var yani iki tane. Hamra dağı bilen, Hamra Söyünü bilen, Saparok Beýmow var. Hamra Söyünü şol menem salyp goýupdyr da Saparaga. Hamra Söyünü fayda meniň habarym ýok, näme ýok. Şu Saparok Beýmowdan haýat diýen şu nomerler bar şuny barlap beriň. Kide ananyk diýär. Ýöne men Hamrada daýdym mele. Ikide öýe barasynda Saparaga kide ol gepleri bilen bir adamlar oýnamallar. Ine diktator otyr. Saparmrat ýa-ki iklim isteýände diktator otyr. Oň ýanynda da şoň aýdanlaryny gol çekmäge taýin bolup oturan triap otyr. Hamra Söyünü fatly. Tanqid var, onun tanqidine böyle içinde medeniyetem olmalı, tanqid etmek. Evet abi, yöne şıl tabatı oturmak, o için iyidinle javapkarçılık çekmem. Men ala ettin yadır bir yerini alıp, kendine mekhemen agenti diyeceğim. Yani sen düğünüp diyeceğim. Ya da senin planlayıp, bir epit ettilerim, sapatlandırma bilen sapatlandırıp, sonra onu iyidinle esaslandırıp bilmesem, şu aydayan da adam. Olayım, şıltak olayım. Yöne, şöyle işte, şöyle beleşikten keyde alanım, keyde bekvit görelim, saparmak, yani aklayım. Yani ala ettin, şon Berdi Muhammed alıp şon ecehine bacasına yeti vurursak. Oraya tanqid gören nokta, onun şahsiyetine değmek. Hawa. Yöne alıp ecehine bacasına değip ya başkalarla bilen şon şahsiyetine değip. Eýem bulunno tanqid medeniýetinden çykdığımız oluyor. Yöne alıp şon şahsiyetine değip. Eýem bulunno tanqid medeniýetinden çykdığımız oluyor. Türkmen ogly diýen ýa-ki ýallaky, şon ýa-ki için guyrugy ýaly bolup Saparok Beýmowyň ýerine temsilip beren şol adam. Diýmek, ağlar gözü Berdi Muhammedowyň şahsiýeti sen üçin has wajyp bolup görünýär, şeýlemi? Oň şahsiýetini sen sylaýandy, galan halkyň mertebesini
ayağın süpürmenin hiç satçı doğran yok da, şeyle mi? Şunu düşünüp bilmeyen olsanız siz malın derecesinde sizin kelleğinizin işleyiş onda malın derecesinde de işler o. Onunla biz öňü soňy malın derejesinde bolsak, onunla bizden seni dinlemeyen mallardan sen nämen atwyrýan? Sebäbi bizim köpümiz edildi sen ýaly. Töhmet medeniyetinin en ýokarky derejesinde amakly ornaşyp oturan şahsiýetleň ýygynyň ölçügün ýetebilmeýär. Halkın içinde görürüm var. Men sadece dokumental faktör koyulacak. Yani her Men sadece dokumental faktör koyulacak. Ne berdi yine bir soru yüzü çıkýanyna. Diýmek Allah murat elinde dokumentalny faktyň bolmasa da ýöne sulhuny almayan adama garşy haysydyr bolan gıýbatlary ulanmak senin şu alp barýan täze jurnalistikaň düzümlerine görä ýerlikli bolýardy. Diýmek onu menim şol ýylyşlarymyň sen hakda maňa iýeren käbir maglumatlary dokumentalny suwd etmen şu täze ýöne öz dilim bilen gurlap beýan etmem bolýardy, şeýlemi? Diýmek sen erkekler bilen söýüşip yatıp turup ýörenmi benim arkaýyn aýdy bilen naştaýdy. Ben öz aýdynda atlaňy ýene de ortapar. Ýa-da daýyn undan bolsam. Falan bir epitet bilen sapatlanlar, bilen tapatlandyryp soňam onu ýygyna esaslandyryp bilmesem şu aýdýan zatym. Olaýam şyltak bolýar. Halkyň içinde görürüm wa men sadece dokumental faktör koyulacak. Stasi tankit meselesine kaydık kelsek, sen saparağa yanka oturun, töhmetlerin yalanlığını men delil dokumentlerle tasdiklamadım mı? Ona neymişin sen özüňe jurnalist diýýärm, öz dökü oturun pokşuluklarını ýalňyş ekenini aýtmaga gaýratyň çatmady, Alam ola. O jurnalistika ha aňarda dursun. Iň bolmany öz mertebesine sylaw bar adam, öz sözlerine erkek kimin jogap berip bilýän adam ýalňşaýan ýagdaýynda. Şu süjetden soň ötüş soramaly dämi eýsem, ýöne sen onama etmedin. bu Türkmene ulliýän ýanky ýallaky. Şoň ýanky için buýrugy ýaly bolup şu saparklygyň ýerine temsilip beren şol adam gelecekte şu Türkmenistana şu saparklygyny ertjek, onam aýdýar meňe maňa başda ýalan hatlarynda da goýun aýdyp otur. Şonu bir prezident edilip. Innem şol men sana hamala aklymy prezident etmeli ýalan teklifim hakda. Men biljekde Allah murat sen nirede we kimden terbiýe alanyň hakda ýöne özüm namusçy adam bolan soň şu ýigren ýarym sentetirlik küntülerden şaky derece ýeten erkekler. Men sana olar ýaly zatlary ýazan bolsam onu delillap çykar da mereke. Şu ýazylan haty. Senne de bara şu peripiska. Men olaram aýtdyma, menden ruhsat sana. Şonu sen edilmejeňe 1000% berýän. Sen şu wagt men ýazmadyk kim diýmedik sözlerimi özüňden toslap illeşlerimizi hakykat hökmüne görkezjek bolýan. Inde milletler özüňiz pikirlenip görüň, bular ýaly adamyň mertebesi ýa namasy bolup bilermi? Iň bolmany erkek kur diýip bolýarmy şu tetillik kezaplara? Eger haýsyňyz şun edýän hereketlerini öz mertebeňizde jaý berýän bolsaňyz, onda diýmek siziň bahaňyz şunkudan näçe ýokardadyr? Men pikirimçe erkek diýip özüni hasaplayan adamlar bular ýalaka iň ýumşak diýäjek zady, balabol. Men ýaşlygymda ýöne bular ýalaka şah diýendir. Ýöne bizme inni şahlaň zamanasy gelýän. Eger özüni bilimli hem akylly diýip oturanlarym şular ýaly alasamdykdan bir sähelçe akyl paýhas öwrenir diýip umyd edýän bolsa. Eger diýdim hemen adam sifat atlayan bolsam gelin hem delilden alanda gel oturuly bile diýdim. Duruluşy hem de suwtamaň görkün hem de berjek soraňdan bermaňa diýdim. Ýöne menim saňa bir 3 sanjak soraw bereýin diýdim, ol gelip bilmedi. Gelip bilmejegine men öňünden aýtdym ki, ol adam meni ýam tanaýan. Bir näçe rakam bilen çykyş etse de ýöne men ony öýde bilen deň bolup ekranyna aýdyp oturjakdan. Indem senin şu öz kanalyňy çağırıp bagyryp berýäňe jogap bereýin. Saňa da seninle goýlap oturan adamlara da Allah murat sen özüň aklyň ýetene okmy bir prostoy zady. Iň bolmany logik taýdan seredemizde de eger senin kanalyň mahama işleýän bolsa, onu kellesi düzü adamyň o taýdan ne görä adyldy? Bärde dini iki jogaby bar. Ya sen akylyň şo gaýbana okap beren döwründen kän köpelmendir, ya da sen bu zatlary ýürütedýäň. Sebäbi şu wagt hatda mektep okuwçylaryň bilýär. Eger men sen kanalyňa barsam, onu ökde hakirlerýär. Gepleşigiň başyndan men kompýuterime girip şunu polny kontroly alyp berjeklermi. Tapawdy ýok. Daşy men kanalyma sen geldiňem, şeýle bolar. Sen belki öz merekeni mal hasabyna da görýän nälesin. Ýöne men bilen sen bu çağa güzalatlyň başa barmaz. Taşdy özüňden tupolar tapjak bolsaň, onu öz anamdarlaryň arasyndan pitiklep paýlaýber.
Sebäbi iň bolmanyda öz-özüne mertebesine hormat toýan adam sen kanarynda iş ýokmu kadiýan? Sen edil şulay düşünýäli. O tuvalete hacathanasına ne kimdik barmadı. Hacathana da porta aptırıyor. Sakşdo Allah'ım rahat bu hokkandan ünlü dinay. Öz merakany tupoy zorolurlun yadatmajak bolsun. Bir täzerak zat tapjak bol, eger fantaziýaň öz mertebeň ýaly entek düýünün çürümedik bolsa. Şunu edin hemen görüyor. Şudur öl. Şun siyasi bekfitlerine. Şu öllerinin yakı hakimiyeti el almak bekfitlerine yetmek için şu bir günah adamlardanam. Günahkar yatap şolun başkalarını şolun durmuşunu yumurmağa da tayyar adamlar. Şol tiyatrda şolun tutan görüyor diýenim tapar yklymy. Men hem şunu aýratyn ýadymyk diýen, hem şu tapar yklymy. Beýleklere heredim. Beýleklerim elbetde yüzüdür ýugurýarlar, olardan kemçilik tap bolar. Ýöne şular ýaly edip adamdan durmuşunu yumurjak bolup bir kaslaýyn, öz awraýyny galdyrjak bolup. Adamdan durmuşunu yumurmağa, şolary häzir repressiýa etdirmäge taýýar adam tapar yklymy. Kagam Pahir diýerdi, erkek kişinin durmuşda iki sany iň wajyp meselesi bardyr. Birinjisi haýsy ýol bilen ýüremeli, hem kim bilen ýürejek. Allah'ım rahat pis özlösü mertebeli adamlar öz derejetini göre hoşsar tapınyanlar. Eger öz mertebeni göre adamlara hoşsarçılık etmek. Sen düşünjäňde it olmak bolsa, onda men öz ýurdum üçin it olmaga da kahil. Uluky ýaşlar men bolan hormatym birinjilik bilen iň bolmany şunyň ýaşyna göre. Sebäbi men öz milletimizi hormatlaýan türkmen çagasy. İkincisi, şuunlukçu, şu oturan toparlan arasında dine hanımlar süynüp bilen saparıklıyımın dövlet durandırmakta ulokan tecrübelerim var, akıllarım metik. Men jay vursam, men jay ustasını çağırırım. Men jurnalist çağırmam. Men millekte önümçülük östürecek olan, men agronomu çağırırım, men jurnalist çağırmam. Inden bana düşünecek olan hani, siz yurdu ele alansın, birbirinizi yiyecek mi? Sizin haysiyenizin hem näme kärden başınız çıkýar gırlapanlar. Hanım üstüncesi yine görelim her birinize. Mesela sen anlamrat. Sen gurlamaktan başka yeni oňarýan adam barmy? Esasen şu döwlet turmuşyny pida beriljek nähil talantlaryň bar. Ya söz azatly bolan adamlar doýraýjakmy? Ya bolmasa Muhammed Tüýjin aldy. O da şu aqul zaporýaly edil sen taýyn. Ya şular siz özüňiz şu soraga jogap beriljekmi? Başka nämeden başyňyz çykýar? Я болмаса Хадыров. Когда я работал в прокуратуре и уничтожил доказательства преступления высокопоставленных людей, когда они малолетних девочек изнасиловали. Kakamrat, senin näme täsir hünerin var? Şu prokuraturadaky jenaýatçylykda işi ýok etmekden başga. Ya gelsin dostun alaly, şu guruluşçy hoşsaryň bolan Gurbanow, şondan sorak görýärler. Jenap Aykizdum, belki sizde bardyr jogabymyz. Hawa siz guruluşçy hem ussat sportsmen bolanyňyzdan men habarym bar. Ýene ol sizin Fransadaky howpsuzlyk agentliğinyň üstünden naýomnik satmak tejribeňiz ýurt durandyrmak üçin azrak golaýmasa, ýa siz halkymyzy soňra gyljyňyz bilen doýraýjak bolýaňyzmy? Eger diýen etmese. O maksat Sapar Murady wa asla da gözüňde tutasyn bilen o. Ol şu komitetiçilik tejribesi bilen. Ýene kim galdy? Eger galmadyk bolsa onda ýene bir näçe soralar ýüze çykýar berdi. Bizim halkymyzy ilki kimin oýaranlygyny bizim hemmemizin gaty bolýar dogry. Olaram edil şul iki ýaşly. Onda şundan edil sapar kıyımı şu an rejimi ýigrenmäge sizin ähdiňizde müňesi köprek sebäbi bar. O da şol öz tohumyň agalarynyň gany sebäpli. Edil meňkýäli. Onda adamlar iň bolmany özüňize düşündirjek bolan hani bu iki ýaşlar. Nämetini beýle gerek gollukka. Şu ilki halky oýarmak, soňra da şu halky ýene ýatyrmak. Onda kime gerek gollukka indi bulary hatda halkyň düşmanyny çykarmak. Adamdan durmuşun yumurmağa, şolary häzir repressiýa etdirmäge taýýar adam tapar yklymy. Hani logika nirede berdi? Allah'ım rahat sen şu soraga jogap tapabiljekmi? Sana näme gerek gollukka? Boýunlar. Eger logika ýok bolsa, onda Allah'ım rahat ýene de sen şu diýen bolýar da, şeýlemi? Türkmenistan rejimine işleyen adamlar näme diýerler? Şu Türkmenistan rejimini tankit edýän adamlardan rejimin adamsyny ýatacak bolýanlar. Şolara ünferk görüň, şolar Türkmenistanyň rejimine garşy hüjüm edýän ýa opozisiýaga hüjüm edýän. Kısaca sen gowy misal getirdim. Sen logikandan uğral. Sen diýen sözlerine hakikat ýok bilen garasak, onda diýmek sen etmeni ilki bilen sen özüňden başlamaly, şeýlemi? Ana adamlar ýatlap görüň, şu Allah'ım rahat gelmänkä sahna. Liderleriň arasyna hiç çaknyşyklar bolýardy. Her kim öz başyna oňardygyndan iş edýärdi. Bir-birine käwat türtüýküräýmediler. Men daşy Kakamradyň kanalyna käwat gülmäge gelämizem, oňa kän insan bilen mokdum.
Onda geleni ýatlaly kim şu opozisiýonlara garşy şular ýaly hapaçylyklary birinji rolundan halkymyň aňyny zorlap salyp başlady. Geldi käriyhan oleden çıkışı parlamentarizma bu kulyan tire paralyk dili vatandyrlar. Olam esasan halmra söýünüfe garşy gönüp durlar. Ýa-da ýa aldylar bilen provokasiýon horolary. Näme gerek ol adamlara şeýle bilen sonra öwrenmeken ol adam hakda näme pikir edýär. Bu taşary urtda gerek diýer. Bu türkmen hakda näme pikir edýär. Näme şu ýerde pikir edýär. Şolar näme gerek şolar ýa sonra öwrenmek. Şu ahir soň bir ýerden montaj edilip çykmadymy? Ya şu ýadgylan bir ýerlerden şu taýlardaky ilçehanalarda ýat şolara tawşyrylmaýanlygyny mene tawşyrylmaýanlygyna garantiýa barmy? Garantiýa ýok. Ne? Geldi kärih diýen adam ana şolar ýaly öwrüni alyp barýardy. Adamlara teoriýasyna barar ýaly demek. Ödem sinedik görýän adamlar bul edilýän oýunlara. Ilki bilen bu adam kärih bilen süýünü maňlaýlary bilen çakışdyrjak bolýar. Ýöne öz diýişýäri geldi kärih uňdaşyny adam ýok sebäpli. Sonra saparkly bolarşy atlandy. Ýöne berdiýem akly bu harmrada bilen ýoguşdyrjak bolup. İnsanlar da näme? Harma süýünü gelip ýetdi. Ine diktator otyr. Saparmrat ýa-ki iklim isteýände diktator otyr. Oň ýanynda şoň aýdanlaryny gol çekmäge taýin bolup oturan triap otyr. Halmra söýünüp atly. Şu adamlar islenin adamı şulara ýüzüň üstünde burnuň bar diýilse, seni düşman hasaplap sana atyp berjek adam. Ýöne şu aşulan eline ýalyk ýok. Ýöne şulan hemme edýän işimi häzirki öldürün alyp barşy. Şu diktatora rejimine, islenin diktatoristlik rejimine maksut bolan hemme zady görkezip otyr. Allah murat eýsem şu süýünü hapaçylykda aýplap maňa hatynda ýazan sen özüň dämi? Sonra da sen öz kanalyňda şu kommentariýalarda şu töhmetlerini hirim nökerlerinden dowam edip beren eýsem sen özüň dämi? Ha, şu sen hatyň dämi eýsem? Hanma süýünü pedofiliýanyň ştaýdy eýsem sen özüň dämi? Sonra da näme? Pedofiliýany ýatdan çykaryp eýem süýünü asla da palawa gigandy etdiňiz. Şu atdyr süýülim bilen hamala süýünüp girin üýüniň maşgulatyny daýlap berdi. Siz bilişiňiz ýaly. Men her wagt birine jogap berende ýa-da bir soraga ýa-ki jogap bersem, şoň şahsyna düşmejek bolýan. Ine şoňa politik kultura diýilýär. Sebäbi biz öňüden ýa-ki liderler biz öňde duran adamlar bütün halkymyza politik ýagdaýdan etikany, kulturany düşündirip adamlaryň jemgyýetini ýa-ki bizim halkymyzyň jemgyýetine täze bir formalar bermeli. Ine diktator otyr. Saparmrat ýa-ki iklim isteýände diktator otyr. Oň ýanynda şoň aýdanlaryny gol çekmäge taýin bolup oturan triap otyr. Halmra söýünüp atly. Bizde biz şahsyny adamyň şahsyna düşüp, ýa-ni onu söýüp dursak, onu biz ýa-ni köçe adamlardan tapawutlandy näme? Onu näme biz öňe çykmaly lider bolmaly. Ýani şoň üçin şu medeniýet tarapyndan argumente esaslanyp men hiç wagt adamyň şahsyny ýa-ni tanqidlamak. Halmra. Men seni ýa-ni aýtmaýyn ýöne. Seni öňe çağırmak bir utoşla. Sen barın ýerinde şoň eýetini aýalyna berýän. Görýärmi? Wagtyň işläpdi men käýmen. Murat Turanov, sen özüň medeniýetli adam diýip şular ýaly derejä etdiňmi? Şuň üçin näme awraň bolan bolsa-da, sen şunu öz gıýbat keşdiriň bilen ýere gömdiň. Sen şoňa düşüneňok. Olamda näme diýär? Benim adım Tokyan, hem jol Murat düşüyorum filan men geçiren jol gepleşim ama içine sokup ben haşudan ikitem mekemben adamları o bizde de soğutnama bar diýilen ýaly gurrunlar edýär da. Inden sen aýdan töhmetlemine jogap bereýin. Allah Murat kesek adamyň ahlakyny düşünmek mümkin däldir. Eger şu duýgy özüňde bolmasa. Men enamatam bir döwür ötüp giden soň men ýeke diýerim, hem tagym edýärim Allah Taaladyr. Ýöne sen şoň adamy götürýän edýän işiň haramçylyk bolsa, onda gelejegim elhen şular Allah Murat. Onu öz durmuş tejribemden aýdýan sana. Sen onsuz zaman ne maşgalaň var, ne iýdil nesiliýinde goýuldun, ne din tapynyň, ne de watan. Ha ýele torlan tikinek garyp, şo tyrlanıp aýlanyp görüň dünýäde. Bilemek belki de bu hederlikdir sen üçin. Ya belki de senin şo ýaşlykdan ýetilmedik arzularyň netijesidir. Ýöne sen Allahdan milletlerin ýurtdan Allah Murat. Oňa da men gaty şart düşünýäm, sen bilen aram kessin. Edil şondan soň sen men öz ganym düşmanyň hatyryna goşdyň. Sebäbi meni beýleklere ýar oýnap bilmejem, gözüm çarp gitdi. Bolmasa ilki başda şu söwüşi men sen çykyşyndan soň geldime. Onuň biz kimden bilýär? Hany bol. Senim näme etdim? Derrew jükmeli. Şu saparklyň ýanyna öz işalyň hökmüni iteklep ýerjek boldum. Olaýynyň başa barmadygyny düşünýän soň sen aýtap meni saparklyň işaly hökmüni çykarjak bolup bagyryp başladym.
Men hasem erkeklik derejem. Ene sen alıp barayan täze jurnalistikasının täze düzümleri. Garan ağaçyp kolup. Şol düşeýüňi sürep, çekelep, halkymyň beýnini beter ulaşdyryp, innem suwutnama soran bolýarmy? Eýsem, siz iki bolup çyk, öz diliniz bilen ýaňrap oturan, ştaýdy özüňiz dämi? Onda ýadyňdan çykan bolsa, ýene-de ýatladay. Eger hakykatdan şu milli howpsuzlygyň öýdi, şurada bolmaýan bolsa, ol edaran dikkatine täsir etmeli kanýan onda mene. Eýsem, sana mundan öter, ýene näil suwutnama gerek, Allah murat. Ya eýsem, sen dälmidin şu mahamaň içini ekrana sürap çykaran. Şuňa reklamy edip hatda mahama tagzim edin diýip, ul ekranyň halkymyň aňyny dipip salyp oturan, eýsem sen özüň dämi? Eýsem sen dämi? Edil şu düşeýe ýaly ýene de Hudaý urany ekrana gulawyndan çekip çykaran. Indi bolsa şul itinizi efirden efire sürap, muny halkyň öňünde meşhur bloger uranlar. Eýsem siz dämi? Allah murat. Sen şular ýaly haýwan derejesindäki iki aýakly mallan eýsem näme peýdaly zady öwrenýärlerini diýär. Ya sen hakykatdan şular ýaly guturanlardan kildisi düzü adama peýda gelýäni ananýan bolsaň, onda sen öz akıl derejem haýsy basgan şekilde ýerleşýär. Onun nämeňde beýle zerurlyk çykdy, iňne şu rejimi işleýän haramzadany beýle meşgul etmek. Şonam bir meraka düşündirsene, gaýrat etdi. Bizim halkymyzda näme peýdasy bar şu tetirli çykyşlardan? Bu haýwanyň sypatyny seredende belli, ol kompýutera aňyrda dursun. Ol haýsy knopka basmalygyny üçin arkasyndaky oturan mahamaçylar bu samtyga maslahat berip oturanlyklaryny. Onda bu oýunlar saňa size näme gerek boldy diýip soraw ýüze çykýar. Men pikirimçe mertebesi ýetig adama bular ýaly haram eşikden çüýren düşünjeleri edil boka watan ýaly otduýmaly. Ýöne siz ikiňiz bärde äbede jüýje bolup oturýarsyňyz, edil dogany okaşan ýaly. Goýnumy bolmasa sen özüňe munasip şähertleri ýetişdirjek bolýan ýaly. Seni ýamşylara bolan goňjyň hem şatlygyň güllänim diýen oga. Edil ştaýdak ýaly. Ne sözi zende vereli? Zen. Eştilýärmi? Ава, если. Eştilýärler. Отключайте его, Зен. Hayrat. Отключайте его. Zen bul bizim çıkışımızda şartlık şeyi koşulacak boldy. Bul adam Türkmen halkyna garşy, Türkmen opozisiýa garşy pulny prezident sowetden pulny berip işleýän bir adam. Sen hatta keyfam alýan ýaly. Şuň bolup görşünden. Ene bolýar men senden tapawutdy. Sen hakyky çürük ahlagyny delil suwutna bilen görkezmek üçin edil häzir. Öz sesini tanarsyňa Allah ura. Dogry diými? Bildiğim grupların içinde işte KGB bilen jowat atmaktaşlyk edip atşot berip berýän biri var da onuň hem ekşi. Şo diýä getirdi diýä bir pakly getirdi ýa-da pakly getirdi diýä hem ekşi diýälasyň getirdi. Ýöne bir iki bolup bir kabinet işleýärdi. Onuň diýä hiç kime aýtma diýip diýä bir pakly açdy diýä. Onuň diýä Muhammediň diýäler eken diýä akwasyny diýär. Onuň şo taýda dur diýä lakamam dur. Şoňa berilen kinişkasynyň kopiýadan bu fotokopiýady. Hemme de dur diýä. Nemesine aýtdyň da berilen lakamam näme şo ýadyma şu. Onu şo informasiýa berýär eken informator bolup jurnalistler içinde agdagirliň içinde radyo içinde. Şo näde tükeýärlen adam ol. Ondan ona sana da oturmalı. Yani kim ondan beri köp vaat işte ne olur ne gayet o taydın işleyen o prinsipeler yani. Yani diyecek bolyanım. Ya diremine kalkınması promosyon da hani garanti yapıyor. Kim biliyor niyelik malumat diyor. Yani yüzden çıkacak. Ama da anlamım yok da o yüzden. Innem şu zap sebäpli men sana berjek indiki sorawmy özümün bermeýänini senin şu öňkü howsalyň biriniň agy bilen sorasym gelýär. Ak Muhammed Belsafaryň sen bir wagt agzasy bolan agzy birlik opozisiýon toparlyň içinde bolup onan informator bolup komitete satanlygyny sen elinde dokumentlaryny sugudy gören adam bolsaň onda näde şu adam bilen iş etdi? Şonu düşündirseň sen bana. Näde oň bilen birleşen bolýansy? Şoňa jogap beribejekmi? Allah murat. Ondan sen ol komitede işläp beren informatory, welzaparyň jeýlasyny görülen adam bilen asnaşyp beren boldy. Onu diýmek, komitediň taňa ullokan, onamada. Beýle arkaň görkezden bolsalar taňa sözleýlaryň hemmesini dogry diými? Onda sen kime işleýän? Allah murat. Onu diýmek, bizi kimden kim ýalan sözläp manipulasiýa edip otur.
kim kime hücum ediyor hem kimin dişini itti alıptır. Şundan ötürü nähil tutnama gerek. Sen aytap gudullan geçýär bol. Şo bolşumda hüjümlüň dowam edip oturýarsyň. Eýtämişim ödeýem, manipulasiýa, dämi? Jurnalistim. Kimin kimdigini bilmek üçün näme etmeli? Onun bir ansat yolu var. Siz seyredin. Şu adamlar özüne opozisiya dip at berýän, ya bolmasa jurnalist dip at berýän, ya da bir protestçi, erkin görüşçi dip at berýän adamlar kimin garşysyna görüşýär? Bilser. Eger de şolar şu başistik rejimin Türkmenistanyny, Türkmen halkyny yok etmenin edil grafına getirip koydu da şol rejimlerdir. Şoňa garşy görüşýän adamlar vardır. Hem şu görüşýän adamdan garşysyna görüşýän adamlar vardır. Şu ikisini tapawut etdirseniz, onu siz kimin kimdigini ansatlyk bilen bilersiniz. Eger de kim diýilmese şu rejime garşy görüşýän bolsa, halky gora. Onu şol adam hakiki görüşücüdür. Emma eger de şu görüşücüň garşysyna görüşýän bolsa, onu ol adamyň dinlemegem, on kanalyna girmegem, on gepini dinläp wagt sarf etmegem. Küllüne. Ödüňden biziň sözlerimize ünseriň. Biz näme hüjüm edýär? Biz kime garşy hüjüm edýär? Eşdämim köse. Men sana kadim Gretsiýa akyllar bolan demokratyň sözlerini ýatla daýrynma. Bihaya we utunçsuz hereketler edýän adam ilki bilen öz bolup berişinden utunmaga öwrenmeli. Ýöne bir ýerde başga zat gelýär. İlleşler. Haysiýeniz kime anam bildirýän bolsaňam, ýöne iň bolmany şol adamyň öňkü taryhy bilen gyzykdanma siziň hiç haýsyňyz kelläňize gelmedimi? Iň bolmany internete girip şol adam hakda informasiýa gözleme her bir gördüňizmi? Ya şol agzyňyza şu size näme diýildi, şu berekella diýmekden başga da öwrenip bilmedingizmi? Gataňsa da internete girip ýöne adyny talsan şol adam hemme çykyp otur nuştaýdaky ýaly. Sen Murat Rahimov akazı Россия Federasyasının medialarına ören meşhur adam ekeniňi. Ine şu saýdyň özü sen meşhurlugyny has giňişligini görkezýär. Seni görsek sen diňe Moskva oblastynyň şäherine ýerleşen raýatlaryň arasynda sen meşhurlugyň baryp 56% ýetýär. Ho, onda jyndanam Orsiýanyň beýleki territoriýasynda hem meşhurlugyň ýetigi ekeni. Onu diýmek sen beýle meşhur bolsaň. Belki de bizim yurdumuzun problemlarının çözüldüğünü ıydığıdarlı tankil edip oturanın deyip umid edivermeliler. Şöyle mi? Edil şu an YouTube'da bizim halkımızın ününü yağda olsa hareket edişin yani. Hananla sinyalin şu adamın Türkmen toprağı için alıp barayan kaydusuz işlerine. Mesela Facebook'taki sayfasına girip görsem. Hani verdi Türkmenistan'ın problemleri. Hani haramdan alıp barayan siyasetine karşı tankitler. Hava käwat olar ýaram makalary çykym durýany bu senin Allah Murat öz şahsy pikirleň däli şu başga saýtlardan kopýa edip goýanda atdyň belki başga akkauntlarda badyr olar ýaly makalalar ýene martinanyň ýene kontaktda yok bärim edil şolar ýaly seýrek süjetler ýöne näme üçindir Amerika garşy Ýewropa garşy edilýän çykyşlar sen sahypaňda has giňişligin berilipdirler. Edil häzirki Putiniň diktaturasynyň politikasyna laýyk bolan makalalar hem propaganda süjetleri senin sahypalaňda dolup dur. Ona beýleler Allah Murat sen özüňe Kanadaň hem Çehiýanyň raýatlygyny alyp şo ýurdun, şo jemgyýetiniň döredin lezzetlerini ulanyp şu wagtky oturan mekanyňdan ýýän çöreň üstüne çykyp Orsiýanyň politikasyny ýygdyrly gollap oturýarsyňlar. Onu näme sebäpli sen Orsiýanyň işinde ýaşaňokla? Orsiýa sen üçin beýle gadyrly bolsa, onu Ýewropada görüň gadyrlymy? Sen oňlary kanagatlanman gaýtyp şu Orsiýanyň içindäki bolan halal adamlaryň garşysyna makalalar çykaryp oturýarsyňlar. Hatta Navalnyň özünem tankytlap oturýarsyň. Edil şu Putin rejiminiň zahat edişi ýaly. Bolmasa sen şol adamlaryň aýagy ýetişide ýok, hem olaň ahlak derejesine ölümde de yetibilmezsin. Он назовем özüm. Kimin iti bolýan? Одной из жертв такого стукачества стал Мурат Рахимов. Его пригласили в Прагу еще в 2003-м критиковать политику президента Сапармурата Ниязова. Фирмы должны были давать то, что по стандарту положено, что Америка несет демократию, Америка во всем права, то, что ведется во внешней политике. И мы так и говорили. А потом, после 10 лет работы, его уволили за откровенные разговоры с коллегами. Основанием увольнения было то, что мои взгляды на стандарты журналистики и вообще политические взгляды не совпали, не соответствовали требованиям наших американских менеджеров, руководства. İngolmanla şular ýaly Orsiýanyň merkez kanallarına çykyş etmek her kimede başardyýan däligini biziň hemmemizden gaty gowy düşünýäs. Onuň üçin sen şu rejim gaty anamdar adamsy bolmasaň, seni olaň medialaryň goloýuna etmejeklerini ona bilýäs.
Özüm synedik görsek, sen bärde diýýän zatdan bilen biziň illeşlerimizde berýän maglumatlaryň gaty uly tapawutlygyny ýaly. Diýmek sen azatlıkdanam. Sen diýişiň ýaly ardany ýazyp çykmadyňda, seni prosto otadan götüňe dipdiler-de. Şeýlemi? Nüşlerde diýip oturýarsyň. Diýmek, kowulmadyk bolsaň sen şu şakaçyndan şolaň sen diýişiň ýaly haram pullaryny alyp oturjakdyň da. Şeýlemi? O pulum azatdyr. Men uluşyma görä sen otaýda ýylyna $80,000 aýlyk alýardyň. Şu wagtky oturan hususy jaýyňam sen şu pullary satyn almadyňmy eýsem? Diýmek, sen hakda maňa gelen maglumatlaryň hemmesem hakykat diýip hasaplap bermeliler. Şeýlemi? Ol maglumatlarym sen tarihinden ören käm hem gazaply sahypalar açyp berýär. Meselem, sen azatlykdan götüňe depilendiň nerelerde sünsinip berdiň? Bolýa sen diýişiň ýaly azatlyk döwrüde şöyle daran düzümine görä opozisiýa işini alyp barmaga hakyň ýok. Ýöne ondan soň, ýagny 2013-nji ýyldan soň näme üçin Halmurat Söýünif ýaly ýygdyrly öz şu wagtky jurnalistika borjyny halkymyň bähwidi üçin dowam etmediňler. Oň jogaby sen bermejek bolsaň, onda men beräýin, bolýarmy? Men uluşyma görä sen şu döwürler orsydy edipdiň. Özüm o döwür adamyň saňa sataşan ýerleri näme üçindir? Piçiriň şu raýony boldy. Allamra diýmek saňa Olgina pasyolukda ýerleşýän Savushkina köçesiniň 55-nji şu jaý gaty utanşylmalar. Şeýlemi? Özüm geň alaýmalda edil şu jaýyň içinde. Edil şowa Trollum ilkinji fabrikasy açypdy. Sen otaýda näme işläp berdiň Allamra? Diýmek Allamra sen orsydyň mejelerini aky. Şu wagtky meşhurlugyňam şol ors propagandaň gollugy sülen emele gelipdirdi. Şeýlemi? Diýmek edil şu sebäpli sen beýleke sahip bolanda ýurdumyň problemlaryny çykaryp tankit edilen nokta. Diýmek sen Russiýa rejiminiň ýallakysy bolýanda, onda hemme zat ýer-ber bolup jüpüne de düşýär. Senin şu Süleyman Jigiminiň ölümi sebäpli eden hereketlerim esasanam şu çykyşynda halkymyň kellesinden sypalap illeşleriniň ünsüni esasy jinayetgarlardan soğup ahyry soňy şu jinayetçiligi biýuna adamlaryň boýuna ýapjak bolşuňam ünni düşünipdi. Ödem bärde bir interesli zat emele gelýär. Sen şu Jigiminiň ölümi sebäpli beren şeýle detalyny hem podrobny maglumatlary diňe şol işi alyp barýan derňewçiniň jelasyndan alyp bilerdiň. Başga hiç ýerden. Hatta şol gana olanan düşüğüne çenni sen maglumaty alyp bilipsiň. Diýmek, myhamyň saňa hakykatdanam blokan anam barda. Diýmek sen edil şu sebäpli öz çykyşlaryň ýekejetini de Süleyman çağany urup öldüren adamlaryň hem şoňa sebäp bolan hakyky şahsiýetleriň adyny ýekejet aparam tutmadyňlar. Bolmasa sen köneden gelýän täze dostsyňyma şu Murat Gurowanow şolaň adyny açyşan aýtdy. Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkyýewiň garnaşy hemde Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň gaýnynyň dogan oglanlarynyň çağlary Baharlowanyň ýaşaýjylary öňkü bäherden sportsmen oglanjy Süleymany üýüşüp urup öldürdiler. Bolmany olar ýaly professional derejede hem olar ýaly güýçlü o çağın içerisini beýle düşürmek her kime de başartmagyna bizim gözümizde ýetdi. Sen bolsa näme etdiň? Şu rejimiň jinayet işini bir prostoy batawoy waka öwrüp hamalat çağlar öz arasyndan bolan dawasyny urdyň. Onda sen kimiň üçin beýle ihlasly ýalap öz döşüňden bilen ýapjak bolmaly. Men nidim beýdip aýplaýan bolsam onda Allahym rahim şu edibiden öldüräpdir diýýärmle diýäýmele keniň diýdim da. Ben dedim menimni şu görgüli oglanjygyň ölümine neden meni aýplajak bolýarmy? Näme şu gepleşiň içine sokup meni. Men sana häzir şunu açyşan ýan Allahym rahat. Süleymanyň ölümini senem elim var. Sana mende şu bir topar çyhuşnik haramzadalaryň eli var. Geçen Ağustos'tan tek Türkiýe barmakan WhatsApp'ta geçirilen chat'te kime ölüm cezasyny elan etdim? Wepa Çopany Kiňe. Han şonam aýt. Sen ölüm cezasyny sen fatwa elan etdin. Wepa Çopany Kiňe fatwa diýen zat bilýärmi? Dini liderler elan edýän dini ölüm cezasy. Näme üçin? Dine şek getirýän adamlara şolar ýaly giýirilýän ölüm kararyna fatwa diýilýär. Wepa Çopany Kiňe adamlara ýygnap WhatsApp'ta geçen ýylyň Ağustosynda 14 sany adamyň içinde maksat Bayramoviç öldürmeli diýip fatwa elan etdi. Ve şu şaýatlar var, şu chat'e gatnaşan şaýatlar öldüri, canly şaýatlar gurrun berip. Onu diýmek hakykatdan şol oraz ýylşymyň başyna düşen kösençleri edil siziň topargynyň eli bilen ýasaryp durdy. Sebäbi bizim departmansaň her hil görünüşine synyp görüp bolýany näme üçindir imin oraz ýylşymyň hereketleri siziň karşı bolup çykan soň sen haram Murat
Bunu öz ağılı dilinin hatta teröristlerin hatarına da salın. Olmasa sen özüne jurnalist deyip katı goğu düşünmelisin ha. Olar yal ayıplaman nehil ağırın bardığını. Asabını dünya uğramının ağrasını. Emma sen halkımıza şol oğlanın edin cinayeti işine suutnamı bereynim deymedin ha. Dine şol öz zehirli hem bihaya dilimlen yanıranı atlın. Hamala sana oğlunu raydetmiş diyen ol. Şol haram diktaturan metotlarına layıktı. Yine de şol köşürürünglerin bir maşgalan bağıtını yatırdınız. Olam dine şol iyilleşimden öz pikir olan üçün hem dünya sizinkinden tapavutlu garayış üçün mi? İnha sizin demokratiya hakiki garayışınız. Şunu ödün hemen görür ya şudur öl. Şu siyasi bekvitlerine, şu öllerinin yakı hakimiyeti el almak bekvitlerine yetmek üçün şu bir günah adamlardanım. Günahkar yatıp şolan maşgalatını, şolan durmuşunu yumurmağa da tayyar adamlar. Men gatı özüm bekleyem zaten. Şahmarat & Company. Özüňize gerek galsa, siz hiç şu adam söz agatlığı üçün ölümü razı bulmayacaksınız. Zato hezir edip öz şahsi bekvitlerini düşün. Halkımızı paçkalap, oda oklayacaksınız. Ona da gatı özüm bekleyem. Geçiz hakkal, belki de iyilleşlerimizin köpesi sen ediyen oyunluğuna düşünýänem däldir. Yönüm beni sen ağırlap bilmersin. Şu sebeplim bu vakti gelirine sizin her biriňiz şu ediyen haramçılıklarını düşün. Doğru cevabını vereceğinize andı çiyan. Şular ýaly haram herekettiň jogapkärçiligi hakdy. Sen gaty dogry aýtdyň. Ýöne siz özüňizi el ýetirdi däldir diýip pikir edýän bolsaňyz, onda siz hakykatdan baryňyzdan bolşundan öter akmaklar ekeniňiz. Sebäbi eýýäm öwrenşipsiňiz halkymyzyň sowatsyzlygyny hem sadalygyny. Şol sebäplen edýän hereketleriniz diktaturan hereketleri bilen deňeden bolup çykdyr. Bular ýaly oýunlary siz şol rejimiň wepadar hem anamdar adamlar bolmadyk bolsaňyz, onda belan sapyna medilmezdiňiz. Onam diňe kör görmez. Ora näil gödügräm bolsa, bilimsizem bolsa ýöne onu şeýle gyna wasalmak diňe sen tetelli haramdadan zaya kellesine gelýärdi. Siz bir topar öküýäli adamlar bolup bileşip şol ýaş oglaryň garşysyna üýüşip keyip bilen aryňyza altyňyz-da. Şeýlemi? Beýlekler sapak bolsunmy? Diýmek dowlata toparynyň glawny aýkizdugyny Gurbanow islenip iyilleşimizi Türkmenistana deport etmäge güýjimiz bar diýip ýöne ýerden beýlegine nokta. Men şu süreçden çıkarjaktım bu linyonu elbette size ýam şoň diýen sözlerini aýryp geçipsiňiz. Sebäbi özüňizden düşünensiňiz. 55 ýaşly bizde bolun edip beren hem ýaňrap beren samtyklygyna jenap glawny aýkizdun inneden öýle sen başga ada münasibam däl. Men senden sorasym gelýär. Onäme sen öz aýallygynyň şu wagtyň prezidentski sowetde işläp berenini halkymyza aýtmadyňla, ha? Ya onam bilmerse etdiňmi? Ya şol 29 maýda ýurly bar gaýdyşyň ýaly başyňdan sowlar ötdiňmi? Men düşünýän şu wagt ýene-de näçe ýyldyşymda täzeden maňa näme diýjeklerini ýöne diýmän käňät ilk bar özüňize iň prostoy soraw berip görmäni. Nädip şoň öz dili bilen diýişýäli. Telefonlaryň nastroykalarynyň absolutny başy çykmaýan adamyň geolokasiýasy özünden üýtge bilýär. Eger aýkizdun murat ony öz üýtgetmedik bolsa, onu diýmek şol geolokasiýa bolmaly ýalam awtomatiski emele gelipdirdi. Bu kellesem şonu aýyrmaga ýa ýadyna düşmendir, ýa-da aslada akly etmendir. Şoňa pikirlenip öz-özüňize bir soraw berip gördiňmi? Ýöne gaýrat edip ülüň sorawny maňa bermende şu gyýbatkeşiň özünden sorak görüň. Bolýarmy? Kstati, jenap aýkizdun. Men henidem şol sen arkaňdaky rişotkalaryň nirde ýerleşýän wideosyny garaşyp otyr. Ya ýadymdan çykanlar öýtdiňmi? Men pikirimçe, sen şol çykyşyň eniň atan öýünni edilenmi diýen. Olaryň biljimiz ýaly aşgabatda bolmaly. Özüm şu tipdaky rişotkalar aslynam 30 metrde men kän görýärdim. Sebäbi öz tohumumyň aglalyň bir näçetem şu raýonyna jaýlar bardy. Eger ýalňyşýan bolsam, onda sen üçin bir kiçirek video çekmek bir ullakan alada däldir. Eger hakykatdanam şulotum sen bolsa. Menem senin sorma hakkım bardır ha, in olman halkımın raýat hükmünde. Ya senin demokratiyan, şol şahmaradın kiyali öz gapyň arasında gutaraýamy. Eger ona medilmeseň, onu da düşünürüm. Sebäbi ortalyň düşýäli. Молчание, как известно, это знак согласия. Men вообще sizin birleşen toparmanyň her bir aglasyna sorawlarymy gaty kän ýygynandy. Mysal üçin Muhammed diýýär. Ýaşly, sen maňa aýdy biljekmi? Haçan sen soňky sapar ömürde kulan guruluştum. Men bilişim ýaly ýurda edil gitmedinden öňýäni şeýlemi? Özüm şonu ýurda gitmäge agitiru dedilen arasynda senem gaty aktiwny gatnaşypsyň diýip ona meşitdim. Dogrymy şu maglumatlar?
Kaptanında da o şul adamlaryň hemmesen bady. Tanadyňyzmy şulary? Illeşler. Ýöne käbirsi ýetene olmaýardy. Mysal üçin Baky. Senim tanıyadyňa şol oglany ömrüde ol. Ýalňyşmaýan bolsam. Senin madyň Bayramhan. Ya senin madyň üçin okmy. Şo ýanyndaky oturan afirist türk dostuň bilen. Bu adamın kimdigini hem nähil afiristini bireyem ähli Türkiýe dawna bilýär. Ýöne näme üçindir edilsen habarsyzlygyny kän soralar döreje. Ondan Bayramhan senden ýene orta sorasyň gelýär. Hany sana halkymyzyň aladasyna iý berilen 16 000 lira ya ýardymdan çykaýdymy? Sen şol summa hakda ýekeje adama da hini için atçydyma bermedin. Bolmasa gazal alma derňe döremäňke. Sizin şol türk dostuň bilen gurnan derňeňizde iý berilen pullar da şolaram. O da bizim anyk bilýän summamyz. Eminle sizin bedene üsleňiz sebäpli. Bizde şu täze gurama döretmäge mejburlugy ýüze çykdy. Sebäbi halma söýünip şu döwür saňa ananyp edil sizin derňeňizde reklamirowç kän edýärdi öz kanalyna. Ondan başga size näçe pul geçenini men biljekde ýöne soňam iý berip durdy diýip eşitdim. Ondan ýene bir mesele düşlükse galy biziň aramyzda. O da şol onun okunda bolmaly ulmysyň näme üçin başa barmady? Ýaryňa düşýärmi? Bolmysyň siz şu türk dostuňyz bilen sizin şu derňeňizin üstü bilen taýlap otyrdyňyz şo. Muhammed diýejem şondan habarlady. Ýöne şu miýsin bir sebäpli näme üçin ýatyrlanan kän habar ýokdumy kadýan. Sebäbi men eşitişime görä Şahmuradyň halk arasynda gurrun wady işýäri. Şu miýsin başa barmasyny Türkmenistanyň Türkiýedäki konsulsatysy. Şol Türkiýe $1 million tölenler hakda maglumat elime geldi. Ýöne o pullardan şol afiristiň eline ýeteni $700 000 boldy. Onu hani galan $300 000. Sebäbi iminni sen Bayram. Şol sewdada pasrednik bolup çykyş edipdiň. Конечно, ýanynda şu Murat mende mady. Hem ýene bir adam. Baky, senin şu wakadan habarly bolmalysyň. Halk arasyndaky gurruny görä. Şoň jogabyny da garaşýan sizden. Eger siz halal çağa bolup dowlanursaňyz. Akwelsa paragda bu adamın Graikiski tarihini Şahmuradyň öz dili bilen ýaňran suwutnamasyny eýem eşitensiňiz hemmeňizden. Конечно, bu alatamsyk soňky süjetini edil gylgyn taýy düşen ýylan ýaly çevelin anka açdy. Şol ödüden gapandan sypçak bolup ýöne Murat Шахлимов. Орслан ýaly слово не воробей. Вылетело, хрен поймаешь. В этот раз ты прокололся по-крупному. Балабол. И тебя ждут большие перемены. Я надеюсь. Maksat Saparmuradov sana da degizmem gerenok sebäbi seni Allah Taala dowlaňda ýem gaýlapdyr. Ýöne sana da bir soragym bar. Baňa ýatlasyna, haýsy süjetinde şu berdişke garşy taýinlanyp oturan terrorty sen героически предотвратить etdiň. Ýalňyşmaýan bolsam, где-то ýyl ýarymyndan ol men şol diýende atlaň öz gulugym bilen dinledim sen o süjetinde. Ýöne o wagt bu işler bilen kän gyzyklanman soň bir ünsümem bermedim. Ýöne henidim ýadymda. Şol sen aýdan sözleriň. Hamala bir näçe olanlar ors ýetdi. Ýara satyn alyp Berdi Muhammedow garşy çykyş etjek bolanlaryna senem şolaryň jinaýatçylygyny ýol bermejek bolup olar hakda maglumaty mahkama habar berdim diýip öňüne oturanyň. Belki de şu gadarly howaslarlaryň içinde hatçaby sen erkekrak bolup çykardyň hem özüň ýatdyryň. Sen men soňra tap bilmedim şu süjeti. Видимо, у вас уже образовалась стойкая корпоративная привычка сначала напортачить, а потом лихорадочно подчищать своё говно. Великий Малли. Гадыров, тебя я не упоминаю, уж не обессудь, поскольку для меня тебя не существует. Для меня ты родился ментом и умрешь им же. Ты заложник той системы и собственной алчности. Я вижу прекрасно, как основательно ты ею пропитан. Поэтому и говорить о тебе, как правильно подметил твой друг Мурат Шахлимов, только время зря терять. Вообще, sizin alp baryan hareketlerinin netijetinin şu süredim öyle katı düşnüklüyor kadiyam. Кто такая Зарина Атаева? Я думаю, вы еще не успели за последний месяц забыть. Это наш голос, дикторский голос. Почему-то, как уже месяц, молчит. Задается вопрос, что? Что-то случилось? И все-таки Зарина Атаева меня где-то нашла и позвонила. И сказала: Сад Баранович и так далее, но, пожалуйста, мне надо больше этих роликов. А зачем так столько вам больше роликов? Все это выставлять. Для чего? Вы понимаете, говорит Макс Абрамович, я сюда приехала, и для того, чтобы получить убежище временное или политическое, сейчас не будем казать, мне кажется, это политическое убежище, ей надо показать, что она борется с режимом. Они на сегодняшний день, грубо говоря, эти власти шведские, дают
быстро право получить политическое или временное убежище. Это вопрос к ней. Политическое убежище, все отлично, у меня все есть. Документ я получила, у меня есть. Миграцион меня разрешила, я метатом бар. А где вы были раньше? Где вы были раньше? В тот момент, когда вам надо было получить политическое убежище или другое временное убежище, вы тогда появились в этой политической борьбе? А может быть, вам трудно было получить, вам надо было набрать очко в YouTube-канале, лайки, что вы действительно боретесь с режимом? Так я вам говорю, уважаемая наша сестра, младшая или старшая Зарина Атаева, соотечественница, не надо нас иметь по всей программе. Если мы начнем иметь, вот таким образом буду иметь. Унижение белягат, в первую очередь, өзіңізді улучшать етеңіз. Шунялық аулоқан адам, шунял политический уғырдан кетіп отырған адам, шулар ял hareket etеді. Özünüz başkar edýäňiz. Men siz bilen hiç elek işim ýok. Siz näme çykarýaňyz, kime çykarýaňyz, kimin adyna çykarýaňyz. Murat Gurbanow bilen hem işim ýok, siz bilen hem işim ýok. Men öz işimi etýän. Политическое убежище, все отлично, у меня все есть. Документ я получила, у меня есть. Миграцион меня разрешила, я метатым бар. Size var просто tütenen tükünen adamım. Hükman arkasına garap olup çıkır. Şoň üçinem inniden öyle. Kim özüne sizin toparyňyzdan diýip atlanyrsa, men şüýne. Şol adamlar ya pon dunduk bolup dolupdyr. Ya da sonra daýlan innem ýygyna ýol tapmanypdyr. Akıllı hem mertebeli adamlar size ýanaşmaga da gorkarym kadýan. Şahmurat, seni mağlasak, sen vara, esasy ýalňyşlygyň näme diýsene. Sen öz keselli ahlagyny, dutura görkezmen gaýtyp onu aýagarlygyny üstürjek bolup daza oturanyň sebäpli. Sen garşyňda kim hem näil derejede bolan garşydaşyň bardygyny aklyň aýlasyň hem gelmedi. Sen içiňdäki çiýişip ýarlaýjak bolan ulumsulugyň ini şu taýda aşaşan görünip dur. Türkmen olyp bir nämämiz bilýäňiz. Bir hava aýdarly habar source ne publicist bolsun. Muman YouTube'da content koyan. Blogger diýen hawa. Bolýaho, beýle helak bolup özüňi öldürjek bolma. Blogger diýip baňa. Özüňem paşyrda jurnalist adyna süýkenmeňi. Alatamsyk YouTube'da biz hemmämizem diňe blogger dursa, bolmasa senden tapawutdy. Men jurnalistika diplomam bar. Özüm harby jurnalistika diplomy. Onda şundanam, şu kärimden iş tejribem senkiden has köpräkdir, bilmedik bolsaň. Sen ismini ýeňi çyrşap beren döwrüňde bu adamlar maşgala urlap, aýagarlygyna biznes edýärler. Sen balaňy sürep, gaýwana sapaklaňa gatnap berken, bu adamlar bir ýam amykly hojalyk ýasap, öz ýurduşy götürilen riska edip, galaklaň zik owlarynyň sülen el ýaraly gatnap, enjime furalary geçirendir. Orsydyň padwalaryny iki hepderap zalojny kökbüne oturup çykandyr. Şolaň banditlaryna nalog tölemekden boyun açyramsyň. Sen Aklimow mafiozy diýip özüňden tapan toslamalaňa illeşlermede inandyrjak bolup bir esasy zady uny da edýän. Menem aşa döwrüň halkynyň dir şaýady. Menem o döwürler cennet dağlaryna da, gawdana da enjime sewda toşkulamamady. Hatta aptawa üçin ýöne maňa biri gelip şu döwür. Nalog salmaga prosta sinanşan bolsa da killisini aýagylan oparardym. Aklimurlar hakda. Bizim havarımız vardı. Ýöne barıp bir sewda var, şolaň nalog salanlyklaryny men senden birinji tapyr eşitýän. Onda tamam Şahmurat, sen belki habarňam ýokdur, ýöne men sana bir gizli sirriň üstüne açyp berýän bolýarmy? Eger bilmedik bolsaň. Sapar Klimur, şol owa hojalyk ministrlikdäki wezipe intek gelmäkä. Arkasynda ýan bir näçe firmalar bardy. Özüm diňe orsydyň işini ýerleşýän firmalar. Olaň ustawny kapitalynyň meşhuryny bilseň, sen çaşyrsyň bedene üstünden ýaga. Bu ýaşylyň razmahym, akyl derejetim bizinki bilen deňär ýaly. Eýsem sen ýurdumyzda şu döwür gelen baýlyklar asmandan gaçan rüýdýän samsyk. Ya ol sen süýgülini ýadyň ýatap beren rüýdýän kellesiz. Emin Sapar Klimov ýaly biznesmenler şu döwür biziň halkymyzy açlykdan çykaryp ýurdumyzy öz baýlyklarynyň doldurdylar. Şol agdam jinnet wadyryňam, beýleki wadalygyňam köpüsi iminni biz ýaly sewdagarlaryň halal gazanan maýasyna gurlandyr akmak. Sen hökümetiň o wagt kimiň doony ýaly ýyrtylyp ýatyrdy. Hiç zady oňarman. Iminni şol sebäpli niýazyp bulara wezipe paýlap ýurdumyzy investisiýa etmäge arwildi. Soňra da doýup gägirip başlanýan ady urady. Şolaň puluny hem baýlyklaryna gyzygyp takşda Türkmeniň diýişýäli puly nireden aldyň diýip özüň ýaly nadan edin oğurlardan sonra inniki de bolýarmy? Özüni oňaran o döwür köpüsi baýak gitdi.
Sebäbi akylmyza metýärdi. Gaýratymyza sizinkä göre däldi. Has çäksizdi. O zatlar häzirem ýetip durýanar. Biziň ejizlerimiz şu var. Biziň ýurtda galan doğan garnaşlymyz. Bolmasa sen garşyňda nähil möjükle oturandan sen habaryňam ýok. Emelsiz samtyk. Taşdy öz zaýa kelläňiň dürüdün siz zatlygyny alla güýtüňiz oka ýerleşdi. Biz baryp kömek etsek ağırsyny şudamarsyň balbes. Size milletler bağışlardınız ötü için oldu. Meni şu ağlatamtığım gıykılıkları hali börümden geçtili. Bir de var keçetelpek Türkmenleriz. Şu sebeple ata-babalarımızın nesihatlerinin uğralıp adamın tanının mertebesini göre baha kesmeye öğrençine olunur. Size de diyecek sonku sözümü aytsam. Şundan tamam, şulun yapını ananan adamın dini yekici çıkalgatı alanır. O da tuvaletin unitazına killisini dövülmek. Sebep şundan tamam aklını kıymıldadık bilmeyen adamın hiç geleceğim yoktur. Şol sebeple eğer yurt kuracak olsak onna olar adamlardan umidimizden kesmeli. Eğer de hayseniz gözünüz distisine açılan olsa onna şulun kanallarına yanaşasınızdan bilmez. Sebep şular ýaly haramzadalar güýç berýänam ýa sizin samsyklığınız ýa da sowatsızlığınız. Takşda özüňiz saýlaň. Siz hakikatdanam tupoy bolup dowlugyň ýa da prosto şular ýaly elementarny zatlara paka sowadyňyz ýeten okmy. Ýöne men bulaşakdan ýaly diňe menniňlen diýjek däl. Sebäbi wujdany hem mertebesi ýetigen san üçin bular ýaly hajathanaň geregi ýokdugyny özüm düşünämelim kädiýän. Egerde düşünmeýän bolsaňyz, onna Türkmeniň diýişi ýaly agyrsyna şudasaňyz müň ýaşa. Şoň üçin Şahmuradyň soňky nesihatyny dinläp, şolan kanallaryny gaçyň şaltyrak. Bular gaty dinläsiňiz gelse, oň üçin awuna bolmak kökmanlygy ýok. Menim şolun birini de awuna bolup ýazylanmak ýöne her süjetlerine sinetme mezur şu sulhum barma diýip gıýgyryp ýatsada. Sebäbi bu meň işim hem halkymyzyň öňünde bolan borjum. Size pikirlenip başlaňyň halaýyklar. Aman sag oturuň. Halal Türkmenliň çağalary.